Habarların ustanına, yurdumuzda hormatly prezidentimizin öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmegi urlanyp başlanyp maslahatlar geçirildi. Türkmeniýa şäheri Astana şäherine geçirilen Informatrix Asia 2020 ýyly halkara taslima bäýteşigine üstünlikli çykyş etdiler. On 9 dekabrda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow bilen Eran Islam Respublikasynyň prezidenti Seýid Ibrahim Raisiň arasynda telefon arkaly söhbet geçirildi. Hormatly prezidentimiz söhbetde döwletara hyzmatdaşyň wajyp meselelerini aralyp maslahatlaşma dören mümkinçiligi kanagatlaryny bildirip, Türkmenistanyň Eran Islam Respublikasy bilen köp uğurly gatnaşyklary ýigderli sürmäge we putulandyrmagy Aýratyn Ähmet berýän nykdy. Portotun peýdalanyp Eýranyň prezidenti özara bähitleri iki taraplaryny hyzmatdaşyp putulandyrmagy we hemme taraplaryny sürmäge, äger uly şahsy goşan türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyza öz adından mähirli salamyny ýetirmäge haýyş etdi. Söhbetdeşiň dowamyny iki döwletiň başçylary ýola goýulan netijeli Türkmen-Eýran gatnaşyklarynyň häzirki wagtda iki taraplaryň derejede hemde halkara gurulmalaryň şäklerini däp bolşaly, birek-bire hormat goýmak we özara ynançmak esasyny ösürilýändigini kanagatlanma bilen belediler. Soňky döwürde iki ýurduň arasyndaky syýasy, diplomatik, sowda, ykysady, meden insanperwer ulgamlardaky gatnaşyklar iýişen alınıp barlyp, hil taýdan täze many mazmun bilen baýlaşyrylýar. Sowda, ykysady ulgamyna hyzmatdaşyk Türkmen-Eýran gatnaşyklarynyň ileri tutulan gurularynyň hataryny görkezildi. Bu wagtda ykysady hyzmatdaşyk boýunça bilelikdäki Türkmen-Eýran hökümetara toparynyň wajyp ähmetiniň bardygy Aýratyn bellenni. Elektrik energiýa puwdagy hem Türkmen-Eýran hyzmatdaşygynyň ileri tutulan gurularynyň hataryny durýar. Ulaw puwdagy hem döwletara hyzmatdaşygyň ösmegine giň orun tutýar. Bellenşýäli ýurdumyz bu ulgamda Eýran bilen özara hereketleriň giňeldilmegine hemde ýük gatnaşyklarynyň artdyrylmagyna uly ähmet berýär. Hormatly prezidentimiz meden insanperwer ulgamyna hyzmatdaşygyň döwletara gatnaşyklary berkitmekde, halklary ýakynlaşdyrmakda hemde medeniýetleri özara baýlaşdyrmakda uly orun eýleýändigini aýdap, alym, bilim, medeniýet we sungat hemde sport ulgamlaryny iki taraplaryny hyzmatdaşygy mundan beýlekde puwtulandyrmaga uly mümkinçilikleriň bardygyny aýtdy. Bellenşýäli wekilletleriň özara saparlarynyň ýigderli gurulmagy, dörejjilik duşşuklar we maslahatlar iki dostlukly goňşy halkyň taryhy, medeni we ilmi edebi mirasyny wagt etmäge ýardam edýär. 2024-nji ýylda tutuş dünýäde uluslarpa goýulan ajaýyp türkmen şahyry we günnägiriň beýik akıllary Magtumul Pragynyň doglan gününiň 300 ýyllygynyň hormatyna guruljak bilelikdäki möhüm şäherlere üns çekildi. Telefon arkaly söhbetdeşiň ahyryna hormatly prezidentimiz Eýran Islam Respublikasynyň prezidenti birek-bire Berkcan Saglyk hemde jogapkärli döwlet işine mundan beýlekde üstünlikleri iki ýurduň doganyk halklaryna bolsa parahatçylyk, awadançylyk we rowasyk arzu etdiler. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Misir Arab Respublikasynyň prezidenti Abdel Fattah el-Sisi ýurduň prezidenti wezipesine gaýtadan saýlanmak münasibetli ýürekden gutlawlaryny we iň gowy arzularyny ýerdi. Biz Türkmenistan bilen Misir Arab Respublikasynyň arasyndaky dostlukly gatnaşyklary ýokary baha berýäris we bu gatnaşyklaryň geljekde iki ýurduň halklarynyň bähitlerini mundan beýlekde ösüriljekdigine ynam bildirýäris diýip döwlet başçylygy gutlaw hatyny bellidi. Hormatly prezidentimiz şu mümkinçilikden peýdalan prezident Abdel Fattah el-Sisi tüýsürekden Berkcan Saglyk, bagtyarlyk we täze başlanyşlaryna üstünlikleri arzu etdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Hytaý Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping'e ýurdun Gansu we Sinhay welaýatlaryny bolup geçen köp sany adam pidalaryny we şeket etmelerini getiren ýer titremesi zerarly gynanç hatyny ýerdi. Döwlet başçylygy şu agyr pırsatda Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adyndan, şeýle hem hut öz adyndan gurban bolanlaryň dogan garnaşlaryna, hemde ýakynlaryna ýürekden gynanjany we medet berji sözlerini, ejer çekenlere bolsa tiz wagtda sagalmaklary baradaky dileglerini beýan etdi.
Türkmen halkynyň milli lideri Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow, Hytaý Halk Respublikasynyň başlygy Si Zinpina ýurdun Gansu we Sinhay welaýatlaryna bolup geçen köp sany adam pidalaryny weşket etmelerine getiren ýer titreme zerarly gynanç hatyny berdi. Türkmen halkynyň milli lideri şu agyr pursatda Türkmenistanyň halk maslahatynyň adyndan, şeýle hem hut öz adyndan gurban bolanlaryň dogan garnaşlaryna hemde ýakynlaryna ýürekden gynanjyny we medet berji sözlerini, ejer çekenlere bolsa tiz wagtda sagalmaklary bardaky dileglerini beýan etdi. 19 dekabrda ýurdumyzyň vilayet häkimliklerine maslahatlar geçirilip, olarda hormatly prezidentimiziň öňde goýan wezipelerini durumşa geçirmeň ýollary barada durulyp geçildi. Maslahatlarda häzirki döwürde alınıp barlayan möhümleýini işleriň depkiniň gowşadylmaly dälligi bellendi. Maslahatlarda öňde goýulan wezipeleriň berja edilmegini gazanmak üçin ähli çäherleriň görüljekdigi bellendi. Şeýle hem maslahatlarda tehnikalaryň ähli görnüşlerini ýokary derejede ullanmak ýerleri hemde tehnikalary ýa-da kişini taýýarlamak barada da durulyp geçildi. Bular barada aýtmak bilen maslahatlarda çykyş edenler işleriň häzirki ýagdaýyna seljerme berdiler. Maslahatlarda ýurdumyzda owa milli maksatnamysy boýunça alınıp barlayan guruluş işleri barada da gurrun edildi. Şeýle hem bazarlaryň we dukanlaryň işini ýokary derejede guramagyň hemde olaryň halkyň isleg bildirýän harytlary bilen dolu üçin edilmegini gazanmagyň zerurdygyna da üns çekildi. Şeýle hem maslahatlar täze il bayramyny ýokary guramaçylyk derejesini belläp geçmeň wezipelerini de üns çekildi. Maslahatlara gatnaşçylar döredilýän şertler üçin hormatly prezidentimize hoşarlyk sözlerini beýan etdiler. Arkada serdarly Bagtyar ýaşar ýylynyň 11 aýynyň jemleri boýunça Türkmenawadyň himya karhanasyna ýurdumyzyň okyjylygyna giňden ulanýan fosforly dökünleriň hemde kükürt kislatasynyň önümçiligine ýokary netijeler gazandy. Kükürt kislatasynyň önümçiligine başga da karhananyň beýleki önümçilik bölümlerine önümiň durly görnüşler taýýarlanýar. Himya karhanasynyň işgärleri öňjeli zähmet çekmäge döredilýän giň mümkinçilikler üçin Türkmen halkynyň milli liderine hemde hormatly prezidentimize alkyş sözlerini beýan edýärler. Ýurdumyzyň okunly sän iqtisadiýatyny özleriniň öňürjülükli zähmet gadamlaryny goşýan Akent husus karhanasym öňürýän önümler bilen diýarymyzda haryt bolçylygyny döretmekde. Tutan ýerli zähmet çekäler. Bu karhana polisiýelenden durly görnüşli uly gowrumly suw gaplaryny öňürýärler. Bu ýerde öňürilen durly gowrumdaky howlar bolsa kiçi ýaşyl çağalaryň tomuz pasyny suwa düşmekler üçin ýetlenenler. Mundan başga da ýurdumyzyň mallarçylyk toplumlarynyň ýörüýte buýrmalary esasyna mallar üçin durly gowrumly nowalar öňürilýär. Akent husus karhanasyny dolandyryş merkezi, önümçilik ustahanasy, çyg mal we taýýar önler ammarlary, şeýle hem döwrap naharhana ýerleşenler. Bu husus karhanada dünýäniň ösen ýurtlarynyň getirilen kämin enjamlarda degişli usul bilen durly gowrumly we has hem uly gowrumly gaplary ýörüýte buýrmalary esasyna öňürilýär. Döredilen giň mümkinçilikler üçin husus karhananyň işgärleri gahrman arkadamyza hemde hormatly prezidentimize alkyş sözlerini beýan edýärler. Paýtagtymyzdaky Derya Plastik Hojalyk Jemgyýeti tarapyndan alynıp barlayan işler häzirki döwrüň talaplaryna dolaý kelýär. Bu karhananyň ýyl derya haryt nişanyny öňürýän suw ýyladyjylary ýurdumyzda ilkinji önümçilikdir. Dünýäniň öňde barjan jamlaryny ýerli hünärmenlerimiziň dolandyrmagyna taýýarlanýan suw ýyladyjylary ähli talaplara laýyk kelýär. Häzirki wagtda Derya Plastikiň önümleri daşary ýurt bazarlaryna ulessege ýebilýär. Derya Plastikiň hünärmenleri netijeli işlemäge döredilýän şertler üçin hormatly prezidentimize hoşarlyk bildirýärler. Milli iqtisadiýatymyzyň ösüşlerine münasip goşund goşýan Mar şäherindäki ýeňişdikin karhanasy ýurdumyzda öňürjülükli işleýän karhanalaryň hataryny tanalýar. Hormatly prezidentimiziň dokma senat puwdagyny düýüp götürip özgertmek barada öňde goýýan wezipelerini durumşa geçirmekde. Tutan ýerli zähmet çeken bu karhananyň işçileri halkymyzyň ösen isleglerini nazara almak bilen kiçi we uly ýaşyl çağlara niýetlenen döwrap köýnekleri taýýarlap ýokarky ýyl önümleriň ýyl harytlary bolmagyny gazanýarlar. Karhananyň önümçiligi üçin zerur bolan durly reňkdäki matalar ruhawa dokma toplumynyň itirilýär. Garşyk we arasy paýtadan dokulan matalardan taýýarlanan durly ölçegdäki köýnekler özüniň hil derejesi wagtda ulessege ýebilýär. Öňürjülükli işleýän karhananyň öňürýän dokma önümlerini dünýä bazaryna ulessege bildirilýär. Tekinçilik karhanasynyň işçileri döredilýän giň mümkinçilikler üçin gahrman arkadamyza hemde hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar.
Türkmenistan'ın Dokman Senatı Ministerliğinin Daşoğlu şäherindäki Çepertikin kärhanasyny işleriň göwnünje aýalynyp barylmak üçin ähli mümkinçilikler döredilenler. Kärhanada tikin ölümleriniň durly görnüşlerini taýýarlamaga niýetlenen kämil enjamlar hünärmenler tarapyndan doly güýjünde işledilýär. Kärhanada öndürilen ölümleriň arasynda uly ýaşlar we çaglar üçin durly görnüşdäki libaslaryň ýokary seg bilen ulanýan ölümleriň bolmagy gowunurjy ýagdaýdyr. Çepertikin kärhanasynyň işgärleri dokma puwdagyna berýän ýa-da ünsü we gollaw üçin hormatly prezidentimize alkyş söýlerini aýdýarlar. Balkan welaýatynyň Balkan şäherindäki Altyn Nur zamany husus kärhanasynyň hünärmenleri iýmitli ölümleriniň biri bolan kömelekleri ýylyshanada ösürip ýetirmekde netijeli işler alyp barýarlar. Bu ýerde işleriň ählisi awtomatlaşdyrylan usullarmyny aşyrlýar. Kömelekleriň günnelik ýygnalýan hasylary şu günleri welaýatyň ak bazarlaryny paýtagtymyza hemde ýurdumyzyň ähli günjekleriniň sowda bölümlerini terligi bilen uğradylýar. Husus kärhananyň hünärmenleri türkmen telekeçiligini ösürmekde döredilen mümkinçilikler üçin gahrman arkadamyza hemde hormatly prezidentimize alkyş söýlerini aýdýarlar. Şu ýylyň 16-18 dekabr aralygynda Gazagystan Respublikasynyň Bilim Ministrliginiň Darin Ilmy Amaly Merkezi tarapyndan Astana şäherinde Informatrix Asia 2023 adly halkara tassamy bäsesi geçirildi. Bu halkara tassamy bäsesine ýurdumyzyň zekini mekdep okuwçylaryndan 18-i 6 tur boýunça 15 sany tassamy işi bilen gatnaşdy. Mekdep okuwçylarynyň bu awraly halkara tassamy bäsesine 2 altyn, 3 gümüş we 14 sany birinci medallara eýe bolmaklary hormatly prezidentimiziň ýaş nesillerdaky izgiderli ünsüniň arkada serdarly Bagtyar ýaşar ýylyna gazanlan anyk netijelerdir. Häzirki günlerde ýurdumyzyň Bedenter we Sport bardak döwlet komitetining mailnamasyna laýyklykda geçirilýän ýarışlar üstünlikleri we sene ýokary guramaçylygy we senýän ýarışlaryň ählisi turgunlarymyz üçin halkara oýunlaryny taýýarlagyň öz bolşy tapgardyr. Hormatly prezidentimiziň ötüşlerini nazarlaýan özgörtmeler bilen köpçülikliň Bedenter we hereketini hemde ýokary netijeli sport ösürmek, sagdyn durmuş ýörelgesini kemale getirmek boýunça çäherler milli taglime uruly. Bu aýdylanlary geçirilýän sport bäseslerini aýdym görmek bolýar.